Salam. Men 35 ýaşymda. Siziň ykbalar sahypaňyza öz sesim bilen geldim. Men Aşgabatdaky daýdamlara gyrlyga berildim. Baştan başlasam, men ejemem, kakamam gaty köpçülik. Onunky doganagy bar. Öz ejem bilen daýdam şol bir maşgala gelin bolup gelipdirler. Ýagny kakamlara. Biz 4 dogan. Özümiz obada ýaşaýadyk. Daýdamdagy şäherde olar kärli, ýöne olaň çagasy bolanokdy. Olar biziň birimizi almakçydy. Sebäp daýdama ejemiň dogany, iki kakamam dogan. Iň körpejigimi asyl bolanyny da şolara berilmeli bolen ol kijijikde gaty agyr keselläpdi. Ony daýdam ululdyp bilmenip gorkup kalmandyr. Bu gürrüňleri eşitip men 7-8 ýaşlarymda wagtym ýadymda. Ejeme daýdamlara çaga bolup men gide ýeňidim. Ejemem bir gitseň olaň çagasy bolmaly, ýyzyňa gelmeliäl. Çydarmyň? Daýdam ýamandyr diýdi. Menem senden ýaman näler diýdim. Sebäbi ejem bizi gaty berk tutýady. Men gödüňimde çaga gödüňni şäher, feýli-ähler, ýan oýnalýan ýerler, şu o çagalaryň arzu edýän şäheri gödüňme gelen bolmaly. Şeýdip men daýdamlara gaýtdym. Olarum begenni menem. Şäherde mektebe ýerleşdirildi. Bir hepde geçti. Gidildik. Hepde geçti. Men şeýle bir ýüregim gysyp başlady. Şeýle bir obamy, öýmüzi, doganjyklamy, halçyk oýnaýan gowuş çagajyklamy küýdäp başlady. O wagtlar telefon kän ýokdy. Garaz kanikullarda meni öýe guradylar. Men begenip gidýädim. Aglabam ýerime gelýärdim. Daýdamdagy maňa ütköşük oýunjoklar, eşikler alyp berýärdi. Umuman men hiç wagt zatdan hordar bolmadym. Obada köprek bolup aýtsam gelip aglaýardym. Özüm bildirmän aglaýardym. Şeýde men ulugyz boldum. Mektebi tamamladym. Näme üçindir men öz ýaşymdan tigil boldum. Sebäbi ejeme de, daýdama da diňe olaň eşdesiniň gelýän sözlerini aýdýardym. Ýagny olaň göwnünden gopýan zatlary aýdýardym. Öz ýüregimde gopýan harasady olara duýdurmalyga çalyşýardym. Daýdamdagy gaty talap edijiler. Käte men olaň göwnünden turmadyk wagtym olar öz çagamyz bolsa eýderdi, öz çagamyz bolsa beýderdi diýýärdiler. Men bolsa şo sözleri häzirem ýigrenýär. Şolaň öz çagasy boljak bolup menem baý ihlas etdime. Soňra men ýokary kujagyna girdim. Kärli boldum, künärli boldum. Özüme olaň öňünde gaty boşluk hasapladym. Ulugyz bolamsaň siz aýdýanlar känni? Men diňe şonu şu ejem bilen kakama siretmäge maňa mümkinçilik berjek diýip görleýärdim. Men daýdamdaga da eje kaka diýip bilenýärdim. Okum tamamlap öz daşgyn garnaşlamyň birine durmuşa çykdym. Olardan uzak bolmadyk ýerde ýaşaýas. 3 tane çagam bar. Hudaýa şükür ýollaşmam şeýle gowy. Başgalada artyk zadymyzam ýok, kim zadymyzam ýok. Men bagtly Hudaýa şükür. Men ejem kakam dagdanam, daýdam dagdanam, razy. Ýani men wagtyň geçmegi bilen bir zady görýärdim. Men ejem kakamam maňa bolmaly ýaly ýakynäl. Daýdam dagam. Men olary gowurýan, janym bermäge taýýar. Amma mende bir hili böleklik bar, gownum soğuk bir tarapdanam. Näme üçindir çaglygymdan bäri özüm ýalňyz duýýar. Mega meltimiň 7 ýyl bäri çagasy bolanok. Edil gönläp soramasa ýollaşym şolara bir çaga dogurup berýäli. Ejem gelin bilen maslahatlaşyp görýär diýýärdi. Menem çürtmesik ýok diýdim.
Menen näme sorasaňyz soran ýöne çaga soramaň diýdim. Menki ýalňyş bolmagy mümkin. Ýöne men başgaça bolup bilen. Men çagamy öz çagalygymy ýaşadasym gelen. Garaz men balym şeýlerek boldy. Eger paylaşsaňyz rady bolardym. Köp sag bolun. Hergedek balar dinleýän, özümiňkiden beterler görgen, öz ýazgydyma şükür edýän. Sag bolun. Başla.